Hormatly prezidentimizin parasatly başçylygyna güneşli diýarymyzda dokma puwdugynyň batlyk adamlar bilen ösmek üçin giň mümkinçilikler döredilenler. Bu wagtda Daşogyň çeper halçylyk kärhanasynyň bolumsaz etrawynyň Gowadag şäherindäki haly önümhanasy buýsanç bilen bellemäge münasipdir. Kärhanada çeper elli halyçy gelin gyzlaryň ihlasy zähmet çekmek üçin oňoýly şertler döredilip, haly ýugurtmak, dokumak üçin iň döwrewap enjamlar oturdulan. Kärhananyň ussat halçylary ene mamalarymyzdan miras galan, sunugat derejesine ýeten halçylyk hünärini ussatlyk bilen dowam etmegi, özlerine uly mertebe hasaplaýarlar. Ajaýyp binanyň ähli bölümlerini işler döwrüň talabyna laýyk alınıp barylýar. Sunugat derejesine göterilen halçylygy ösdürmekdäki alınıp barylýan bu işleri görüňde gowanç buýsanjyň artýar. Kärhananyň ussat halçylary dürli edara kärhanalaryň buýurmalary boýunça haly dokumoklugy üstünlikli dowam etdirýärler. Kärhananyň garamagyna zähmet çekýän eli çeper halçylaryň ählisiniň hem özüniň göz başyny taryhyň çoňur gatlaryndan alyp gaýdýan türkmen halysyny dokumakda dünýä nusgalyk öz bolşly ussatlyklarynyň bardygyny bellemek diýseň ýakymlydyr. Häzirki zamanyň ösen talaplaryna laýyk gelýän enjamlar bilen üpjün edilen bu kärhana iňçe sunugaty bilen gözellik döredýän ussat halçylary hasa dörejilikli işlemäge ruhlanyrýar. Olar her bir çytymyň gözüňi gamaşdyrýan nagyşlarda şöhle saçmak üçin alad edýärler. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne, päkim paýhas ummany magtymguly Praga ýylyna, arkadagly gahrman serdarymyzyň parasatly başçylygyny, halçylyk sunugatyny ösdürmekdäki beýik işleriň barha belentleri göterilýänligi galplarda gowanç buýsanç duýgularyny döredýär. Ene mamalarymyzdan miras galan milli el işlerini, halçylyk sunugatyny goramak, onu baýlaşdyryp ýaş nesile öwretmek hemde waspany dünýä ýaymak babatda bitirilýän bimeçwer işleri ähli halkymyzy gowandyrýar. Elbetde muň özü şöhratly geçmişimize goýulýan belent sarpadan nişanlar. Nusgalyk nagyşlary bilen türkmen halkynyň gymmatly mirasyny şöhlelendirýän halyçy denanlar, gadymy hemde müdümi halyçylyk sunugatymyzyň gülläp ösmek üçin giň mümkinçilikleri döredýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza, arkadagly gahrman serdarymyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýdýarlar.